Çagalaryň bagtyny üpjün edýän köp faktorlar bar. Söýgi we mähir. Çagalar maşgalalaryndan we töwereklerinden söýgi, mähir we kabul edilende özlerini arkaýyn duýýarlar we sagdyn emosional ösüşiň esasy. Saglyk we iýmitleniş. Beden saglygyny yzygiderli barlaglary we ýokary hilli saglyk hyzmatlaryny goldaýan ýeterlik iýmit olaryň bagtyna gönüden-göni täsir edýär. Bilim we okuw. Gowy bilim olaryň bilesigelijini ösdürýär, pikirlerini aýtmaga mümkinçilik berýär we gelejekdäki üstünliklerini goldaýar. Oýun we dynç alyş. Oýun oýnamak çagalaryň döredijiligini we jemgyýetçilik ukyplaryny ýokarlandyrýar. Oýunlardan we gyzykly durmuşdan doly durmuş olaryň bagtyny artdyrýar. Howpsuz gurşaw. Özüňizi howpsuz duýmak çagalaryň akyl we beden saglygy üçin möhümdir. Maşgalada parahatçylyk. Söýgi we düşünişmekden doly maşgala gurşawy çagalaryň stres we alada derejesini peseldýär. Goldaw gatnaşyklary. Onuň we goldaw berýän dostluklyk dostluklar sosial endikleri ösdürmäge we özüni özüne bolan ynamyny ýokarlandyrmaga kömek edýär. Öz sesini tapmak. Çagalar öz pikirlerini aýtmak erkinligi bermek we gyzyklandyrmalaryny öwrenmekde goldaw bermek özlerini gadyrlaryny güýçlendirýär. Bu faktorlaryň hemmesiniň çagalaryň bagtly üçin deňagramly bolmagy möhümdir. Jemgyýetleriň bu elementlere berýän goldawy sagdyn we bagtly ösmegine goşant goşýar. Çagalar.